Kimdir birin şakdan aşa öseler. Olçundanam geňdir öýdüp ýalňyşdym. Kimdir birin wezipeden howsalar. Kezzapdyr ýa. Güňdir öýdüp ýalňyşdym. Hiç gyssanyp baha berme dursaklan. Ähli insan faýly däldir hormatdan. Yumruğun içindeki barmaklım bersinem diňdir öýdüp ýalňyşdym. Goýoňum gelenden gelsin dowamym. Dünýäni görmesem ken bor sowalym. Eşitmäkem çyn başlaň owazyn. Boş keňlerim kengdir öýdüp ýalňyşdym. Sırryn bilsem dünýä boşlap ýörmedim.